Esenlikler, yurttaşlar, giçası için Eserlikler yurttaşlar. Hoş gördüm ildeşim. hoş geldin. Yurttaşlar, bugünkü temamız yine de öz yurdumuzun değişimi, yani adam ümmeti, yurdumuzdaki adam ümmeti vardı. Düşüncemde aydık geçsek doğru yağday vardı. Bizim yurt sömürge degine, yani Rus imperiyasının sömürgesi degine indi her şeyden aydılık gelmeye da devamlı. Rus imperiyasının sömürgesi olan son Rus imperiyasına değişli olan sistema, yani düzgün yaşayış düzgünlüğü, yani yaşap bilme düzgün olan. Şonun içinde adam, yani değerli adamın değeri hakkında da ümmeti hakkında, adamın ağram hakkında bir aytacaklarım var da. Asalım şu sömürge yurtların düzgünlüğünde yerli halkın, yani hiç değeri olan değildir. Yani yerli halktan aydın çıkan ok, bir iş başarıcının çıkan ok, önümçülük eden adamlar çıkan ok, bilatlar döret bilen, ya şahir olar mı, yani sunut işlerler değil ya da ütköşükür önünden döreden bir sağlar olar mı, aydınlar olar mı. Şonun yani bir şu yurdu temsil edebilecek, ya var şonu dünya tanıdıp bilecek, milliliği kaldırıp bilecek bir düşüncesindeki ne sunmadı işarlar, ne yan kaysımız, yani teknokratlar, aydınlar hiç hayatı gören ilan ok. Ne için diyende de şu sistemin öyle şunun yani düzgün var da işlemedi. Yani yerli halktan hiç geli aydın adam görünmediler, yani görecek. Bu kıyınçılıklardan sonra görecek olay nedendir diyene hiç yerde ses çıkmadı, yani etmediler. Yaş ol adamı. Düşman, halkın düşmanı hükmünde yüzü yerden almadı, yani adaya getiriyordu. Olur, näil diýip aýdyn. Hani köp aýdylýandyr bizim gepleşiklerimizde. Bilimi aýyrsaň, galan owdaklaryň hemmesi öz-özünden ýykylmak bilenler. Bilim aýyrsaň, laýyklyk aýrylýar, samimiýet aýrylýar. Şonuň bilen laýyk bolmadyk ýa samimi bolmadyk adamlaryň içinde milliligem görmäne mümkinçiligi ýok. Yurdun başına laýyksız, yani öz ýerine, öz ýeri däl adamlar getirilen soň, şolaram ýene öz ýaly ýalaka iş başarmayan, ýa şöhret bara şonuň ýaly adamlar çekmeli bolýar. Ondan hiç bir pudam döwlet pudaw diýip atlandyrylan hiç bir pudam gerekli derejesinde işlenok. Bizim ýurt ýaly meslen ýaly, yani Mehmet ýa-da olam siýasatça işleýär. Harby goşunlar olam siýasatça işleýär. Polis sanam artık bolýar-da olam ýene siýasatçynyň, yani sömürgenin dowamy üçin taklan kelýär. Ýene de şu halkyň işleýän ýa bir kullanýan halkyň haladyň üstünden ýene de halky öz-özüni ýidirip oturýarlar-da. Barja aydın çıkacak ýaşlaram gözü yurttaşynda bolup,
Ýaşy ýeter, gözi ýeten soň ýene ýurtdaşyna gaçmak bilen kimse häzir Türkiýede, kimse Amerikada, kimse Ýewropada, ýani şöyle eme var ya, aksiyon mu değil yani. Ya, ne değil ya, bilim hukukun yani kanunun işleyen yerinde devam ettiler. Olmadı hukuk bozulmalar ya kanunun işlemeyen yerinde bilim yani bilimli adamlar, aydın adamlar durmuyor. Uzaklaşarlar yani. Olay nedeniyle de bilimli, düşünceli, aydın adamlar yüzü yerden alınmak. Şöyle sistem vardı. O türde bizim yurtçu vardı. Yurttaş sizin açacağınız ortam benim devam eder yani sizin oluşumu. Hava arada deme oldu da yankı bir yurdun içine gittik gelen bir karındaşımızı bilen görürüm deşlik ettik daha şeyle. Onun şey deyip da yankı şul nemeden samolyottan düştüm emmeli deydi. Özümü bir hil deydi hayvan yan duyup başladım deydi da. Şu ettil aydışım yanağım hayvan yan duyup başladım özümü deydi. Ya böyle bir insana dedi hiç hili saygı yok diye yurdun içinde diye. Doğrudanım şöyle demetyen da şöyle garayan velin hiçbir saygı yok yurdun içinde. Bir insana hiç hili değer yok insanın. Hani de samolyottan düştüm diye velin. Ama aslında milletten biliyor. Yurdun milletten biliyor hani. Düştün samolyottan migrasiya var ya. Migrasiyada yankı karşında duran adamın yüzü sene yem bir nemeye getiriyor. Şeyle var bakışları, şeyle var gepleşme tonları vardır ha. O sene adamı seni bir hile yem özüne olan ınamını, değerini yitirtye. Bütün yurdun içinin bar sferalarım şeyledir. Sadece bir giren vaktin migrasiya değildir. Yönükay banka var ya, bankda otururlar, haman o huday yanak, sen karşısında var, näme diýil ya oňa bir möjekçe görünüp bir näme siňekçe görünoklar da sen ýöne kimsen garşysyndaky bir konuşmasy bilen, geplemesi bilen, yüzünün ifadesi bilen sen ýere sokup dur da ýöne. Sen kim diýen ýanapjam, yüzünden okap bolýar da sen hiç kim diýen zady şolaň yüzünden okap bolýar. Nemede bir sehelce spravka alma barsan, ýene de şol mesele. Balnisa baryan, ýene şol mesele. Bütün sferalarda özüň değersiz bolanyny hissetdirýärler sana. Ýaşatýarlar şunu yurdun içinde. Aslan bara demeden başlaýar da maşgaladan çağamız dogulýar bilen şu ýerden başlaýar artık bul dişek bolýan zatym biz özümüz bilmäni özümüz öz çağalarymyzy değersizleşdirýär. Hiç önemmerem zok. Biz özümüz kiçeltýär. Meselem şeýle garap otursak, şöyle alaýyn meselem çağa doguldy. Ne bäbek. Ağlaýar bäbek dogrudan bir bäbek instinkt bilen hereket etýän zatdyr. Yani ağlasa bir ýere ağrıyandır o çağanyň ýa-da aç bolandyr. Doğru dämi? O manipulasiýa edip biljek hali ýok, bir bäbek bu. Ondan soňra ne gaýnnem biziň başymyzdan geçen zatlar. Gaýnnemiz diýe, "Ziýan ýok, ağla bersin" diýe. Göze garap bolar diýe ýa-da köprak ağlatmaly, doktor diýdi, köprak ağlat, öýkeni uýşly bolar. Da sen şu işiňi et, ol işiňi et, şunu bitir, onu et. Çağam ağlaýar diýip çağanyň bahanysy bilen muny edeňok, eni onu edeňok diýen sehelçe biziň zeleli ýok diýen kiçijik zatlamyzyň özü nähili ullakan täsiri bar. Bir insany önemsiz hale getirilmekde nähili özümüz kiçijik hereketlerimiz bilen özümüz şunu edenimiziň farkyna baramyz. Çağa ağlaýar. Näme üçin seniň bir eden işiň ýa-da bir kakoýda iş
şul çağadan önemli bolmaly. Şu çağa ağlaya aç, şu çağanın ihtiyaçlarından ol edilmeli iş näme üçin önemli bolmaly? Näme üçin biz o işe önem berýär söylüň şul çağa hökümünde bir adam hökümünde ihtiýaçyny garşylamazok şunun. Önemsiz bu bize. Ol etjek işimiz näme bileýin? Nagara pişirmelidir ya bir yerini firmalıdır ya atılyň otomalydır ya ýene bir zat etmelidir. Näme üçin ol önemli de şul çağanyň ihtiýaçy ya şu çağanyň ağlamasy önemli däl bizim üçin. Kiçijik bir zat delin şu ýerden başlaýar biz özümizine şu nämämizi kiçeldip başlaýar. Ondan soň näme adajyk ulap başlaýar belin. Näme diýär, gepläp başlaýar, zat etýär belin. Eýem söz hakyna melinden alyp oturýar biz çağanyň. Bir zat dep gürlejek bolýar belin. Näme diýär? Yumagdyňy sen gürleme çağı häli, agdyňdan süýdüň ýiti giden ok, düňkü doglan jüýje. Özümüz tegersizleşdirýär tabyny. Gürleme hakyny eýem elinden alyp oturýar çağanyň. Ya da içinden çıkaracak duygularyny ýygyna dıkyp duran bolup ketýär içine. Geplemek hale getirýär. Ýankyny. Gaharymyz gelenmakdy urýas meselem, gyýgyrýas, ýa-da öýündäki bir zenan adamsyna gahar eder, gaýnenesine gahar eder, ýene de çağadan çykarýar şo gaharyny. Bu ýerde şon ýanak. Dogry dämi? Çykarýar gaharyny şondan. Näçe sanagymyz çağamyza gyýgyryp ýa uran wagtymyz çağamyzdan ötünç soradyk. Soranmyz barmy? Barmak bilen tanalmalydyr belki. Şo derece azdır. Bar bolsa häli. Biz şondan biz şoňa gyýgyrdyk ýa bir ýerine ajytdyk diýip ötünç soraýasmy? Soramyz Deger beremiz ok. Bizim üçin degeri ýok onuň. Nämemiş çağamış. Urwan biler, ýenjiwen biler. Gyýgyrwan biler, sonra ötür sorama da gerek ýok onu. Onuň geplemä hakam ýok, zadam ýok. Şon ýanakda näýem biz o çağan degersiz hale getirýär. Biz onu oýlamyzok, o çağa içinde näme ýaşaýaka? Özüçe özgüweni gitýärmi? Şoň içinde ýaşaýan duýgusy näme diýip bir kiçijik adam hökümünde garap bilemizok. Degersizleşdirýär. Biz özümüz çağalamyzy degersizleşdirýär. Bu kiçijik zelel zat diýerselin munyň nähil ullakan sonuçlara getirjekmizi hiç düşünmeýär. Meselem ondan soň näme bardyr? Çağalamyzy deňeşdirme nämämizden meşguldur bizim. Ana demäniň palanketiň çağasy ýalyjak. Palanketiň çağajygyny görana ot ýanjakdyr. Eňilden ketip gitjekdir diýen meşgul sözlemizden bardyr. Ya da näme diýetmesem, amangul gyşygyň gyýdyny görana ot ýanjak, alaja dokapçyk tatypana pul gazanyp ber. Ya da meret köýrüň oglu çabolup bilen ak diýen sözlerimiz hemme ýerde bardyr şu Türkmenistanyň hemme ýerinde. Biz üçin hiç satdyr beli, ýanky oýlaýandyr beýle çağalanmada diýsek, ana onuň çağaty şeýle, munyň çağaty beýle diýip deňeşdirsek, o da şon ýanak bolar diýip oýlaýar da, ýok, tam tersini dep ýandyr bu zatlar. O çağa içinde ýam kemtinme ýaşaýandyr. Emma bizim umurumuzda mı bu zatlar? Ýok. Onun içki duygusu bizim için hiç hili nemeti yoktur, önemi yoktur. Degersizdir. Dip degersizleştirýär dedim onu. Bir pikir aýdanmakdy şunun hiçbir çağanyň pikirini dinläp şoňa dikkat edenmiz barmy? Ýokdur. Ay çağa şunun bir pikiri bolup bilermi? Özümüz degersizleştirýär. Ondan soň gelýär çağalanmadyň ýanyna dostlary gelýär, zatlary gelýär. Dostlarynyň ýanynda ýamallap otursa çağalanmady. Ay şundan adam çykasy ýok. Ay tene şun ýanak munna bizinkiniňe hiç işe yaramaýar. Bizinkiden bir pow çykasy ýok. Biz adam bolmaýaly, bu gulluga gitip gelmese adam bolanak. Ýöne gündelik hayatımızın içinde şeyle kaynaşan şu sözlerimiz. Hiç önem veremiz yok. Yani ine şuların bizim şol çağalarımızı yetişip gelen çağalarımız eyyam şahıs hükümünde bunlar yetişmeye. Eyyam yarım özgüveni yok. Yarım
neme şular insan olup yetişýär. Tebe sürekli aşağılaya, kiçeltýär çağalarmydy. Önüke yürü öwenimiz barmy çağalanmady? Hiç zat yok yürü öwýärmi çağalanmady? Bar bir önüke ýere çağa bolan üçin önüke övmeýär. Hökmany bir iş etse, ya senin öňünde bir hyzmat etse, ya bäşlik alyp gelse, ine bäşlikçi, ikilikçi nemesem bardyr bizde. Gaty ýalňyş bilim sisteminde bir ýaşaçelli, meselem bir belirli bir ýaşaçelli konkurensiýa ýa-da bir bal vermek, bu da gaty ýalňyşmy kadýanda? Sowet Soýuzundan galan miras. Ösen ýurtlarda meselem baha ýokdur. Baha berilýän däldir, her çağa individual ýaklaşýandyr. Individual bolarak neme etýändirler, egitim berýändirler çağany. Bizde bolsa mugallimler bile okuwçylary sen ikilikçi, sen bäşlikçi diýip aýrymçylyk ýapýarlar. Bu da çağın psihologiýasyna uly täsir etýär. Bir ýerde de kiçeldirýär eýýän çağa. Ondan soň ýene nähil nemelerimiz. Ene şu kiçi neme diýip hasaplaýar selin, iň uly nemeni zeperi çağalanmalar özümiz getirýär. Mugallimler, bizim mugallimler arkaýyn çağa urup bilýändirler. Arkaýyn. Näme sesin çykdy, tapakda ya tapagy bozduň ya wagtynda gelmediň, eline lineyka bilen urýandyr. Hemmemizem ilk görendir mugallimin taýagyny ýa-da mugallimin sögünjüni. Hemmemiz eşlik görendir, eşmedigimiz ýokdur. Mugallimler hem çağalar aşağılaya. Ondan soň gideme gyzlarymyz durmuşa çykýan meselem, zenallarymyz adam tarapyndan aşağılanýar. Sürekli aşağılanýandyr. Nahar gowy bişirip bilen ya ýene bir zat, ne bileýin, gowy hyzmat edip bilen bilemok, agzyna gelen bir da sögünçlerimiz bardyr. Siziň palanyňy palan edeýin, haýwan, ýene bir zat. Hiç garşy tarapdaky zenan diýip oýlamyza. Agzymyza gelen iň erwet sögünçi zenallary başlanandyr. Ejeni palan edeýin, bajyňy palan edeýin. Garşy tarapa zenan diýen hiç bir gymmatlygymyz ýok. Erwet sögýär, garşymyzdaky zenanymyzy kiçeltýär. Ondan soň nemelerden, o nemeler bardyr ýene çağalanmazy iri bilen. Näçemiz çağalanmazy ýönekeje ýuwaşçadan öpüp turýar, çağanyny öpüp turýan barmy? Ey tur diýip depip ýüzüne suw goýup turýar, dogry dämi? Gaty meşgurdur, turmasa bir kedek aýtdyk, turmady, sowuk suw ýüzüne goýmamyz gaty meşgurdur. Dogry dämi? Ama onun psihikasyna özümizçe bir uly iş bitiren ýana getýärselin özümizçe, ama ol çağanyň psihikasyna nähil täsir edýäni tabii umurumuzda däl. Özümiz kiçeltýäs. Türkmeni kiçeldip berendir soň şeýtdir. Ene türkmen özgüveni ýokdur otaň. Nämçinne bugün aktual bir problema bardyr hemme diýär. Türkmeni goýsaňa bir-birini dolandyryp berendir, bir-birini kiçeldip berendir, öz şokosy ayagyndan çekýändir. Nämçin çekýärler? Ene kiçik wagt şeýle özgüven soruny ýaşatýarsa çağalamady kiçeldip. Bulayam garşysyndakyny kiçeldip özüni yükseltme psikologiyada bardyr. Özüňi yüceltmek, yükseltmek üçin garşyňdakyny kiçeltmelidir. Garşyňdakyny kiçik görkezän wagtyň özüň yükselýänsin. Şoňa bir terim bardyr psikologiyada. Bugün özgüvensiz türkmen garşysyndakyny kiçeldip özüniň nemesini goýa yükseltýän ýanak görnýändir. Hemmemiz biziň ol ýaşap oturan ortamymyza bagla. Ansan gullugy al gitdi, çağalamada gullugy berýär. Näme etýärler o ýerde çağalamada? Hemme bilýändir näme edilýär. Dedawşyna diýen zat bardyr. Kiçeldip insany ýere sokup, insanyň ruhuny öldürüp, insanlykdan çykarýan ýerdir bugün gulluklar. Gullukdan soň adam bolanaga o ýaşlar. Bolma hiç nemesi ýok. Bolanaga adamlar.
Näme üçin bolýar şu zatlar? Ene näme üçin üni aýdyp geçdiler? Näme üçin şu kişeltmeler bolýar? Ene diýär iş ýerinde işimi ýitiramaýyn diýen gorku bilen ýaşaýarlara. Sürekli ýokardaky başlygyň seni her zat diýip bilýär, sen şonuň näme etse-de seni çydamaly bolýan. Köplenji ýagdaýda meniň bilen gezmeseň palan etýän diýen insan da şu zatlaram bardyr. Sen ýörüýte işiňden çykmajak bolup, näçe tanak başlyklary bilen geden denanlar ýokmy? Bar. Kişeldirler, sen oňa garşy etip bilýärmi bir zat? Etip bilemez oňa. Näme üçin bolýar şu zatlar? Näme üçin bolýar? Sebäbi ýurduň içinde kanun ýok. Kanun diýen zat ýok. Ine bugün daşary ýurtlarda kanun, hakykatdan ham kanun işlenýän insanyň degeri bar. Goman bir toplum jemgyýetlerde kanun işleýändir. Sen bugün bir çagaňy urk görhani? Urk gör. İsviçre'de, İskandinav'da, Germaniýada çagaň urk bir eziýet etip görhani? Sosial hizmetler diýen zatlar göni alyp gider çagaň elinden. Çaga bir ýurduň geljegidir. Sen en atasy bolsaň sana ezdirip, urdurup goýmazlar, alarlar elinden. Çagany ilk okuw öğrenmekde kanun öwretýändirler. Näme hakyň çagaň bir öz haky, hukugy bar. O çaga diýip sen o en atasy bolsaň her zat edip bilýän diýen zat ýokdur. İlk bilen çagalary okuwda hakyny, hukugyny öwretýändirler. Hem kesan şoň hakyny, hukugyny bozhany ýa-da jadaňy. Bugün mesele mine gulluklarda etýän dedawşyna garşy ol gullukdakylar nire gidip gorayan kanun barmy şulary? Goran oga. Bir başlygyň garşysyna işini gorayan kanun barmy ýurduň içinde? Ýok, goran ok. Nire barip aýtjak şikaýatyň sen? Aýtyp bilen ok. Ýanany gorayan kanun barmy? Ýok. Umuman insanyň hakyny, hukugyny gorayan kanun ýok ýurduň içinde. Şonuň üçin hem insan şeýtdir. Degersizleşdirilýändir. Meniň aýtjaklarym şu. Hatda şu goşjakladym bar, ene bizde neme ýokdur. Näme diýilýär, bayramlarymyzy alaly. Iň bärki bayramlarymyz. Itiň bayramy bardyr, atyň bayramy bardyr, gabynyň bayramy bardyr. Näme üçin eneleriň bayramy ýok? Näme üçin atalaryňky ýok? İnsan hukugy, ine insan hukugy haky diýen gün näme üçin ýok? Näme üçin çagalaryň güni ýok? Hawa birinji gün çagalaryň güni bardyr diýerler. Ýöne şeýleje geçik ýaparas. Formalna. Magtymgulynyň belleşýäni belleýärlermi şo çagalar günni? Ýok. Atyň belleşýän ýa gabynyň, itiň günni belleşýäni belleýärlermi şo çaganyň? Ýok. Şu ýerden hem belli bayramlardan. İnsanyň degeriniň ýoklugyny. Degeriniň ýoklugy ne? Ýa-ki dehumanizm. İnsan ýigrenilýär bizim ýurtda. Ova. Dowam ediň ildeş. Yani çağalar günü 1 iyun geçýär. Bizim ýurtda da formal geçýär. Onu näde belläp geçýärler. El paketli süýjü köke ne bar vermesi da olmasy da çağan. Onu akiterler sağlygy kynrak ýa-da olan çağaçyklaryň mektebine ýa ýaş eşsaýyna erterler, ersime bir paket şanly, şöhratly, deprekli, aýdymly, sadly diýip mene çağan hormatlaýar, çağan seýleýär, çağa seredýär. Urunda gedýär diýen manyda. Şonuň bir paket bilen geçip gidýär o gün. Galan 364-365 gün bolsa çağa ýatdan çykýar. Ýa-ni sana geçen zatlaryňyz barada aýtsak, şu zatlar görmek üçin özüňden daşaryk seredip bilmän başarmanda. Yani nirde ýalňyşlyk edýän, nirde dogrulyk edýän, nirde ýetmezçilik bar, nirde artyk bar. Şöyle ýagdaýlar bilmek üçin özüňden az daşaryk seredip bilmän.
gözümüz daşar devletlere seyrediyor da hani devlet sistematı işleyen yurtlarda ösüşen var, her türlü nemeler, sunmat işarları, aydınlar, ölümçülük eden adamlar, yani biyologlar olayan yani alım işgarları hemmeti var da şu yurtlarda yani ösüş olayan yurtlarda yani bay yurtlarda diye çağa verilen değer ütüşktür. Japonya, Finlandiya yani Şveçya şunun yani hatta hani nemen Amerika'nın sinat kırayım okul yani mektep çağalan mektebe gatnadan avtobus gelip yolda durup bir çağan düşürecek olsa şu tayda şu çağa nemeden ulowdan düşüp öýüne tarap ýöreýänçe yoldan hiç kim ulow ýören yok. Şol avtobus yani mektep avtobusu duran vakti belki ulowlar hiç aýtyp ýören yok. Şo çağa neme berilen neme da ýokary derece hiç saat şonu köçeden avtobusdan düşüp köçeden öýüne tarap ýöreýänçe hiç zaten nimetler yani päsgelçilik bermeliler de ulowlarym durýar taýda. Bizden näme diýerler? Mektebin gawatynda hatta neme de ýok. Asalyň üstünde Plijaç Polşewski diýär, şonuň ýaly zadam ýok bizim mektepleň deňinde aslında. Olu svetofor gurulmaly her mektebiň deňinde ýa ýol geçerlejik bolmaly ýok, onuň ýallatlary ýok. Onun hansen akkoýnyň, hansen garaçalaryň, näçinden gazal şeýkeldiň mektebe bolan o hansen takýan yani şu Rus sisteminin sömürgesinde bize verilen neme de düzgün da bari inkubatordan çıkan ýaly bolmaly. Ütüş pikir edip bilmeli. Nähil diýýärdiň ozon ütüş pikir edip bilmeli. Üstaşyň ütüş bolmaly. Bir nähil diýýärdiň ya beşlikçi olmaly, ya ikilikçi olmaly. Hemme tapaklardan yetişmeli. Hani film vardır, her çağa bir özellik yani Hindistan'da öndürülen bir film var da şu taýda çağa berilen değeri mekteplerinin yanlışlığını görkezýär indi. Dillerden şöyle bir düzgün var. Biriniň ýandan ustaň ýanyna bardyňmy? Senem şonuň işini edaýmaly. Şu ustanyň pikir boýunça. Ya çopanyň ýanyna bardyňmy? Senem şu çopanyň edip bilen işini edaýmaly. Ya da başka devlet diýip atlandyrılan işlere barsaň sen şol işi başaraýmaly. Yani meňzeş bolmaly da toplum bir-birini meňzeş bolmaly. Olmasa sen başaramaz. Yani elinden iş gelmeýän şonuň ýalda. Hemme iş çopan olmaly diýilen zat ýok. Biri biyolog boljakdyr, biri kimik boljakdyr. Biri guruluş uğrundan ustad boljakdyr. Bilmedim biri surat çekip biljekdir, biri şahyr boljakdyr. Nemäniň adamyň başarmanynyň nemesi kenda, budoklar kenda. Yani adam birine meňzeş bolmaly däl. Hani näme diýär, şagirt ustadan öldürmasa kär ýeter diýär, şoň ýaly şu düzgün ýörenmese, şu şagirt ustasynyň ökde bolmasa ýurt gelşen o eken. Haýsy welaýetden biyolog bol, kimik bol, ýa-da maldaşylyk bol, daýhançylyk bol. Senden öňdäkiden geçenlerden sen has ökde bolmasaň halkyň ýaşaýşy rahatlanyp eken-de, ansatlaşanyp eken. Ösüş bolanyp. Jahil toplumlarda bolsa sen dünkü
Bolun bäwek sen elinden näme gelýär? Ya sen usta näme dermiň, akly öwredermiň. Ataňa nany meni öwretme. Ana şonuň ýaly ýaşlara diňe batys berip durlar da batys berip durlar näme jahil toplumlarda. Ya çaga bolsaň ullaň arasynda sözüň bolmaly däl, aýdyp bilmeli däl, geplemeli däl. Teňem aýdan bolmy. Şonuň ters düşünjäni berip onam toplum ösmekden galýar da şo ýa görýärdi. Biziň ýurdam şonuň ýaly çagalara hiç ünsürler nokana tapara köp aýdýandyr. Üňärki tuwaletiňi oňaryň diýär. Ne biziň 31-nji mektep ýöresinde terapiýalyk taýhanlyk täze ýap bölüminiň täze mektep baran bir küçülük indi näsil boldy. 4-5 ýyl bolandyr o mektebiň gurulanyna bolan. Mektebiň içinde proýektiň içinde tuwalet bar. Ýöne ulandyran oklar şu tuwalet. Çağalar üçin niyetlenen tuwalet ýöne ulandyran oklar. Daşarda tahtadan tuwalet ýasap hemmesi şoňa yer mektep, molumam şoňa yermeli gaýdlaram, oglanlarym, ýaş kiçem, ýaş beýgem ulam şoňa yermeli. Ine şo taýdanam görnüp durdy endi çaga iýdek ýok tuwalet ýani. Ak köýnek garajalwarly gelmeli, gaýdlaram ýaşyň köýnek saçörli, takýaly gelmeli boldy. Şo taýyny bilýärler molumlara. Ene molum maňa öwredilende molumlar inteligensiýa ýurduň ýüzi hökmünde görkezýärdi bolan. Ýok. Olara daýatylýan bir düşünje bar da, istarasaja bolmaly, ýa-da mektebine gelmeli, öýlenip gitmeli. İçinde ordatlar öwrensin, öwrenmesen hiç gyzyklandyran ok. Barmaly nizama durmaly, ak köýnek garajallarda bolmaly. Üýtgeşik jorap bolmaly däl. Şonuň ýaly saçyň eskin bolmaly däl, ýa-da ýyska bolmaly däl. Baryň bir nemede saklap görenden şol düzgüne boyun gören molumlar bar dedim. Molum däl de indi adım molum däl. Barmy? Şonuň ýaly meselen dowamyny aýtsaň aýdylky diýdi, ýöne wagty bilen şäkli şu ýarym saatdan geçen ýaly. Aýçaklaryň bolsa gyska kesseň boljak da. Hawa gatyat atmaly nemeni izleyicini neme şu ýerde bir 2001-de aýdyp geçedim elýär da şuň TikTokda gördüm da gaty soňky döwürler gaty duş gelýär da öňümden şol perence yapınca var, namaza koyarlar üçin yapıncalar, bol neme namaz okanyňda geýen hijab, ýa-da perence, bonyalar reklam edilýärler çykýar da öňümden. Arap. Ýa-da o bir kisine komendam ýazdym belin ara şu ýerdenam aýdasym gelýär da. Arabyň eşigini neme etýäňiz, reklam edýäňiz belin siz arap diliniň eşigini reklam eden ok. Siz arabyň eşigini reklam edýäňiz türkmene. Siz ýa-da şol nemeni näme işede oturanyňyzy bir bilýäňiz näme? Erti bir gün Afganistanyň gününi getirjek bolup oturýarlar siziň başyňyza. Siziň başyňyza, ýa-ni aýallaryň başyna perenjäni ýapyp Afganistanyň gününi getirjek bolup oturýarlar. Dini oýnamaga getiren oklar gündeme. Öňläm üçin dini kowalap deme ruhsat beren oklarlar da indi näme üçin ruhsatda şu wagt din moda bolup gitdi ýöne. Näme üçin edýärler muny? Düşünýäňizmi? Şu reklam edýärler. Şu nemeleri, eşikleri. Erti bir gün Afganistanyň gününi size getirerler. Erti bir gün gyýyzlaryňyzy 9 ýaşda satarlar pulun garşylygynda. Özüňizem oturursyňyz öýüňizde. Ne magazyna gidip beýdip reklam edip bilersiňiz, ne işe çykyp bilersiňiz, taýagyp gümüne oturursyňyz, ne okuwa gidip bilersiňiz. Oturursyňyz öýüňizde. Etýän işiniz jenaýetdir. Muny unutmaň we siziň bu etýän işiňiz milletiň hakydasyna, hafizasyna ýazylýandyr. Şu ýerden duýdurýan, behediň arabyň eşigini reklam etmelisini, behediň diniň propagandasyny. Dini gowgorýan üçin getiren oklar muny?
sizi mala öwrüp sizi yönetmek üçin getirýärler muny. Onsuz ama mal ýagdaýda ýetenmämiz. Şunu diýjek boldum. Doğru. Olya, sag bolun dinläniňiz üçin. Kommentariýalara ýazyň. Näme diýýäňiz? Tanqid etseňizem, nemelerde, kommentariýalarda ýazyň. Tanqida da açygy. Siziň her bir pikiriňiz bizim üçin gaty önemlidir. Doğru. Olýar. Ortağa oturun, tamam, yurttaşlar.